Ynsan dünýäde ýaşap ýör, bul iýdik, içdik bul muhim däl. Muhim bul ki näme üçin iýdik, näme üçin içdik. Azizlerim bul mesjitde bizler otyrys, işimiz goýduk, uhymyz goýduk. Bu ýerde oturmak muhim däl, näme üçin otyrys ana bul muhim. Bizler uzakdan, ýakyndan bu ýere geldik, gelmekligimiz muhim däl. Ynsanlary bar ki şaýat günüň içinde Kunduzdan ýa Imam Saýypdan iki mertebe, üç mertebe gelip gitse. Amma näme üçin geldiň, ana bul muhim. Bu ýerde oturyp tablyg eşitmek muhim däl, näme üçin eşitýorsuň we yzyndan sen näme etdiň, ana ol muhim. Azizlerim, bu dünýä kibar bizleriň üstümizden öter gider, zindegi öter gider, jawanlyk öter gider, amma bizleriň eden işimiz galar. Amma bizleriň eden zatlarymyz galar. Fakat bizler Allahny razy etjek bolalyň bes kafi şul. Allah razy bolsun. Bizleriň toýumyzdan Allah razy bolsun. Mejlisimizden Allah razy bolsun. Bil çaý guýup berýorsuňyz Allah razy bolsun. Bu ýere geldiňiz Allah razy bolsun. Hulasa bizleriň dumagymyzda Allahnyň ryzasy bolsun bes halas. Ana soň bizler kamýap bolýas. Näme diýip? Allah tebarek we teala bizleriň ýanymyzda jasuslar goýan. Allanyň mahfi kameraleri bar azizlerim. Hali bir deftere barýorsaňyz, ýa bir dükana barýorsaňyz, ýa bir mudirnu pişrafta jaýa barsaňyz kameraýy mahfi goýlan bolsa, onda awalky etýän harakatlarymyz edibilmiýos özümizi jemliýorys. Özümizi ýyňlyýorys. O ýerde soň bizler her harakaty gorjanybilmiýos näme diýip? Bahatyr ki kamera dolup otyr. O ýerde bizleriň filmbardarlygymyzy edip otyr. Ana indi garaň, dünýäniň kamerasyndan şunça hedek etýos, şunça korkýos, özümizi jemliýors, özümizi islah etýos, amma Allah tebarek we tealanyň bul goýan kameralary näme? Kurany Kerimiň bir aýatyny men sizlere okaýyn. Ýewmeizin tuhaddisu ahbaraha. Allah tebarek we teala Sure-i Zilzalda näme diýýär? Aýtýar ki, bul ýeriki üstünde zindegi edip ýörseňiz, bul ýeriki üstünde dehkançylyk et ýörseňiz, ýeriki üstünde motor haýdýörseňiz, ýeriki üstünde gezýörseňiz, bul tamamy etýön harakatlaryňyzy, etýön işleriňizi rekord edip oty. Bul saft edip oty. Bul ýeriň özi bizleriň etýön amallarymyzy saft edip otyr. Bir güni bolar ki Allah tebarek we tealanyň ýanyna baran pillek ýer üstünde bolan işlerini hemmesini açyklar. Häli garaň, şul mesjit bilen ady meýdandaky ýer ikisi barabar bolarmy? Hergiz barabar bolmaýar. Mana şu rakam mejlisi Kurany, tälimaty din bu ýerde bolup otyr. Ana indi şul mejlis bilen başga mejlis barabarmy? Hergiz däl. Bul ýer başga ýeriň üstüne iftihar etýär. Bir ýerdeýki Allah ýatlansa şol ýer başgaň üstüne iftihar etýär. Eger kaýsy ýerdeýki günah bolsaçy, masyýet bolsaçy, onda ol ýer naraz bolýar. Ol ýer hafa bolýar, Allah tebarek we tealaň ýanyna baryp bile tamam üstünde bolan işleri aýdyp berýär. Azizlerim, eger garaň, ýer şu rakam rekord etmese, saft etmese, Onda bir ýerde zyna bolup ýaty, bir ýerde ilmi mahfil bolup ýaty, ikisi barabar bolarmy? Barabar bolmaýar. Üstünde zyna bolup ýatan ýerem Allaha pişnihad etmeli, şahitlik bermeli we üstünde ibadat we zikr bolýan ýer hem Allah tebarek we tealaga şahitlik bermeli. Azizlerim, zalym ki ýeriň üstünde zulm etýär, Allah tebarek we tealaň ýanyna barapla bul şahitlik bermeli. Eger ýeriň üstünde adalat bolýar, ýer kyýamat gününde şahitlik bermeli. Häli bir zamanymyz ötüp barýar. Bul zamanymyz hemmesi bizleriň aleýhimize ýa bizleriň faýdamyza şahit bolmaly, azizlerim. Häli Falastin merdim ýaňy Hazret Mawlana Seýb baýan etdiler. Falastin merdim bizleriň Falastin awwalin kyblamyz bolýar. Musulmanlaryň awwalin kyblasy kança aýlap Käbeden owal Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam jem'i ýaranlary bilen şoňa tarap namaz okyntylar. Riwaýatlar muhtalif. Elbetde on alty aý gelýär, on ýedi, on dokuz aýlap şo taraba garap namaz okynlar. Awwalin kyblamyz bolýar. Gazza serzemini şiran ýat bolýar. Şirleriň serzemini. Gazzanyň men bir halatyna ajyp galýan, şaýat sizlerem ajyp galýansyňyz. Gazza merdimiň maýdajyk awlatlary ýeddi-sekiz ýaşan, çynany dindar, çynany gaýratly, çynany himmetli ki ynsan ony görse özüne bir howsala gelýär. Allatala şunýa bir gaýratly olary ýaradyp goýan. Çünki Salahuddin Aýýubyň neslinden galandy olar. Ana şonuň üçin bul ýer bara. Ýer Ysraýylyň zulmünäm saft edip otyr. We başga jihany islamyň sukut eden imsim hamuş fakat takbir ki onam rekord edip saft edip otyr. Hemme zatlar saft edip otyr. Allah tebarek we tealaň ýanynda baran bile hemmesini açyklar. Bul bir. Ana indi bizler halalyň ýeriň üstünde guna edeliň, halalyň ýeriň üstünde sawap edeliň ol öz ygtyýarymyz. Ýer bizlere şaýytlyk berjek ekeni. Walaw ki günä edeliň, walaw ki bizler oň üstünde sawap edeliň, ygtyýar bizleň öz elimizde bir. Ikilenji näme? Allah tebarek we tealaň başga bir kamerasy bar. Ol näme? Keraman katibin, ýa'lemune ma tef'alun. Keraman katibin Allah teala bizlere goýdy. Keraman katibin, iki däne ferişde her bireklerimiziň ýanymyzda bar. Şul mesjidiň içinde eger kança nefer bolsa, her kaýsymyzyň ýanymyzda iki däne ferişde bar. Bizleriň ýagşy amelimizi hem ýazyp otyr, ýaramaz amelimizi hem ýazyp otyr. Eger bizler sogap etsek, mana şule garaň, eger bizler niýet toý edip, mähfili niýet edip, tälimaty din ugrunel diýip eger asyrdan gelen bolsak, Asyrdan ta halaça bizleriň ýagşylyklarymyz amalnama ýazylyp oturandyr. Eger Hudaý nahasta mana şul zamanda bir bende guna edip oty, agyşda bolup oty, Allahnyň ýanynda ýüzüni garaldyp oty, ona hem bolsa ýazýan ferişde bar. Ulama-i kiram aýtýar, sag küftüňdäki ýagşylygyňy ýazýar, çep küftüňdäki ýaramazlygyňy ýazýar, ana indi bizleň öz elimizde azizlerim. Bizler hallalyňky ýagşylygymyzy ýazdyraly, Hallarymyzky ýaramazlygymyzy ýazdyraly. Elimize telefon alýarys. Telefon alan pille Allanyň kameraleri bar. Biraha otag iki sen telefon görýärsiň. Jaý iki telefon görýärsiň. Bul sen saft edip oty. Kyýamat günde Allaga bul pişnat eder. Ondan soň iki däne ferişde bar bul bilip oty seň ýanyňda dur. Sen indi näme iki telefonda gördüň? Bul ferişdeler wezifedar. Eger ýagşy zady görüp otysaň, Perişde ki ýagşylyk ýazýar, amalnamamyza ýazyp otyr, ol derj bolup otyr. Eger Hudaý nahasta bizler guna edip otyrys, masiýet edip otyrys, olam ýazylyp otyr. Ana indi bileň ygtyýarymyzda, walaw ki ýagşylyk edeliň ýa ýaramazlyk edeliň, ikisem ýazylmaly. Allah tebarek we tealaň ýanyna bararys bir güni. Hemme halaýyklar barar bir güni. Menem bolaryn, sizlerem bolarsyňyz. Adam aleýhissalamdan tutup ta kyýamata çile Kimiki gelen bolsa dünýäň ýüzüne, ol hemmesi Allah tebarek we tealaň ýanyna barar. Ana o günki günde keraman katibin, Allah tealaň ýanynda ýazan zatlaryny getirer amalnama diýilýär. Bizleriň edenje işlerimiz, hemmejiklerini Allah tebarek we tealaň ýanyna alyp baran bilen Kurany Kerimde Allah teala näme diýýär? Ve ize suhufu nuşiret. Zaman iki insanlar dursa amelnama açylýor. Meniň eden zindegim defterçäm açylýor. An indi men näme iş eden bolsam defterçäme ýazylan. Eger ýagşylyk edipdirin ýazylan, ýamanlyk edipdirin ýazylan. Mana şul taryhda men mana şu ýere gelipdirin. Ulama-i kiram didaryny görmek ybadat, dindar insanlary mulakat etmek ybadat, talimat-y dinleri eşitmek ybadat. Bular meniň amalnamama ýazylan. Hulasa hiç bir zady galmapdyr, hemme zat ýazylypdyr, ana o zamanda soň bizler näme etmeli? Bizler o zamanda bahana okyjak bolarys. Ýagny dilimiz bile geplejek bolarys, safalyk piş ederis, amma Allah tebarek we teala törtlenji kamera-i mahfysy bar, ol näme? Sure-i Ýasynda Allah teala näme diýer? Al-ýewme nahtimu ala afwahihim we tukallimuna aýdihim we teşhadu arjuluhum. Allah tebarek we teala ki indi eý meniň bendäm dünýada gepläbilýortuň, dünýada safakarlyň piş edibilýotuň, dünýada mazeret edibilýortuň, amma indi halas boldy. Bizleriň agyzlarymyza möhür urulmaly. Gepläbilmiýorys. Amma bizlere näme edilýor? Elimiz aýdyp otyr, dilimiz gulagymyz aýdyp otyr. Endamymyz aýdyp otyr, aýaklarymyz şaýytlyk berip otyr, hemme zatlar o ýerde aýan bolup galýar. Hemme zatlar açyk bolup galýar. Azizlerim, bu zaman zamany tawba. Bu zaman Allaha ruju etmek zamanymyz. Ynsan her kança ki Allaha ruju etse şunça mertebe izzeti bulent bolýar. Ynsan her kança Allah tebarek we tealaga barsa, şul andaza Allah tebarek we teala izzet we makam berýär. Allahny razy edeliň dünýa bizlerden. Allahny razy edeliň. Ahyret hem bizlerden.